Salam hormatly ýylyşlar. Şu gün 2020 ýylyň 20 marty hepdeniň fiýşerme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Şu gün men bilen gepleşikde ine Nurjan apa, Amerikadaky, New Yorkdaky DWT Halk Hereketiniň wekili Nurjan apa atnaşýar. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam aleykum. Salamlar. Salam Murat Kılıçıç. Salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şu günkü bizim temamyz Atalogul soňky güýjüni halka garşy urukturýar, ýöne eýýän giç, şah we mat. Ine şurýala opozisiýa häzir kunna Türkmenistanyň daşyna rejime garşy alyp barýan işini we şol rejime garşy alyp barýan işiniň netijesi görüp başlady. Gelin şu barada görüň edelim. Birinji tema başlamakdan men size bir kısa dokument görkezdim hormatly vatandaşlar. Sizin bilşiňiz ýaly 20 martda 2020 ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň assambleýasy geçdi we şo ýerde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy ýene bir gezek tasdiklanyldy. Gelin ine men size bir dokument görkezdim. Lütfen ine şol Birleşen Milletler Guramatynyň ýanky saýty. Şo ýerde General Assambleýa priňal rezolýusiýa paslanan neytralitet Türkmenistana. Ine şo ýerde ýazylýar 20 martda General Assembleя ООН консенсусом приняла резолюцию по состоянию нейтралитета Туркменистана, ее соавторами стали 67 государств. Ягни, 20 martda 2020 ýylda Baş Assambleýa, ýani Birleşen Milletler Guramatynyň Baş Assambleýasy öz ýygnagyna karar çykarýar Türkmenistanyň neytralitet, ýani bitaraplygyny tasdiklamak boýunça. Şoň awtorlary 67 tane hökümet, ýani şol rezolýusiýanyň awtorlary bolýar, şol ýani kararyň awtorlary bolýar we şu ýerde näme diýilýär? Türkmenistan, ine men ortsatnama okap bereyim. В частности, рекомендуется использовать территорию нейтральных стран для проведения мирных переговоров. Ягни, бейтарап döwletleriniň territoriýalaryny, ýani çäklerini parahat gepleşikleri üçin ulanmagyny ine şol rezolýusiýada tasdiklanýar. Ikinji dokumentda предложение Туркменистана о создании на его территории палат посредничества во имя мира под эгидой ООН. Yani Türkmenistan'ın çevrine palata посредничества, yani men mümkün tercümem ne doğrudur? Aragatnaşık palatası ya da iki devletlerin arasındaki ortaçı palatani yine Türkmenistan'ın çevrine kurmak boyunca yani parahat dünyadan parahatlığı için kurmak boyunca yine şu rezolýusiýada şu ýalda kabul edilýär. Ine hormatly vatandaşlar, ine şu ýaly rezolýusiýa kabul edildi. Ine her kimin soragy murada bir taraplygy biz aldyk ýa bu näýini ýene bir gezek bu bir taraplygy alyp ýör diýip ýa-ni soragy bolunur. Menem özüme soragy berdim. Bir ýa-ni 12-nji dekabrda 1990 ýylda bir taraplygy aldyk. Näme ýene bir gezek biz bir taraplygy tasdiklamaly diýip ýa-ni soragy berdim. Ve şu soragy men özümçe ýa-ni görüp başladym. Bir men TikTok'da geçireyim ýa-ni informasiýa. Ses yok. Ses yok. Ses gelýärmi? Häzir bir minut. Mende ses gelýär, ses gelýärmi? Nurjan apa? Murat Kılıçıç, ses yok mu? Ses eşitdim. Ses eşitdim yok. Mende ses gowy işleýär. Ha, tamam. Inne işleýär. Eşitdiler. Mümkin internetin güýjen pesler mümkin. Ine hormatly vatandaşlar 20 martda 2020 ýylda Birleşen Milletleriň ýani Baş Assambleýasynda Türkmenistanyň bir tarapy ýene bir tasdiklandy. Ine menem özüme soragy berdim, näme beýle bolýar? Biz 1995 ýylyň 12-nji dekabrda bir taraplygy aldyk. Ýene bir tasdiklamak näme gerek diýip men özüme soragy berdim de şu soragy ýani izarladym. Näme beýle bolýar? Ine sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyň bir taraplygy 12-nji dekabrda 1995 ýylda kabul edildi. Ýöne şol işler eýýän 1992-nji ýylda başlady. Helsinki'da, yani Helsinki diýen bir şäherde, şo Finlandiýada Helsinki diýen şäherine OBS'niň ýygyna bolanlar şonda Türkmenistan delegasiýasy öz başlyk ýylan etdi. Biz daşky siýasatymyzda neýtral
özümüz bir taraf atlanacak ve hiçbir devlete, hiçbir yani sayuz diye de hiçbir guruma, hiçbir toparlığa koşulacakken biz öz baştak yani devlet olacak, biz karışsız bir taraf devlet olacak. Biz hiç ili uçlara, tövüşlere, hiç ili bir yani harbi toparlığa ya beylik toparlığa koşulacakken biz öz baştak olacak. Biz parahatı ilan ediyat ve hemme sorularda parahat ýagdaýda beýlik döwletleri döwletler problemany parahat ýagdaýda çözmeli aýdyp başlaýar. Onun İslamabadda yani 90-njy ýylda men ýalňyşmasam İslamabadda ýygnak bolýar. Şo ýerde ykdysady gatnaşyklar boýunça ýygnak bolýar we şo ýerde Türkmenistan ýene bir gede aýdýar. Men Türkmenistan döwleti men hemmeler bilen arada çykpaklyjak ykdysady ýöne hiç bir toparlaw goşuljakken bizde parahat ýolu yani meseleleri çözecek diýip ýene şo ýerde tasdikleýär we şonuň üçin 10-njy dekabrda 1990-njy ýylda şu Türkmenistany esaty goýulan adamlaryň yani goýulan döwletleriň yani haýsy bolýar. Amerika, Birleşen Milletleri, Rusya, Pakistan ve İslamabad'da şuraya duruşlar gatnaşyp ýerde ýa-ni hökümetlerin güreşip bolup aldy we beýleki bir näçe döwlet, bir 7-8 döwlet inisiatiwany ýa-ni goýlady we şu wagtlar men ýalňyşmasam 178 döwlet bady ýa-ni näme gatnaşan we şonuň hemmesi birlikde Türkmenistanyň bir taraplaryny goýlady we haýsy bir döwlet men bir tarap boljak, hiç ada goşuljakken yani hemme problemalar parahat ýolda çözecek, uruş etjekler diýip yglan etse hemmesi şoňa yani ses berýärde goýulýar. Bu bir neutral çözüm. Hiç mi bagly, hiç mi karşı däl. Şoň üçin hemme döwletler şoňa ses berip Türkmenistan 10-njy dekabrda 1990-njy ýylda öz bir taraplygyny aldy. Indi biz söz menden soraýan, o murada ýöne näçip bizeýem 3-nji gerek şunu tasdikleýär. Näçip edilýär şu zatlar bir tarap statusyny tasdiklemek üçin bir näçe gerek Türkmenistan karar çykartdy, ýani baş assambleýada. Onuň esas maksady halkara goldugyny güýçlendirmek üçin Türkmenistan öz halkara goldugyny güýçlendirmek üçin dünýädäki aýratyn ornuny berkitmek üçin we şol aýratyn ornuny güýçlendirmek üçin. Näme şunu aram tasdiklasaň ýani Birleşen Milletler Guramasyna täze döwletler 1978-de men ýalňyşmasam 92 ýyl galdy. Bir näçe döwletler emelep ýerdi. Ine şorum täze tasdiklady. Häzirki siyasi TikTok'da girip dur. Häzirki Türkmenistanyň daşynnaky siyasi geosiyasat üýtgenler, dünýäde geosiyasatyň üýtgemegini Türkmenistan ýene bir gerek öz bir tarapyny tasdiklanyna ýene bir gerek güýçlendirýär bir taraply. Ol erwetden, ol gaty dogry adım. Şunkuny ýani Türkmenistanyň daşynda we dünýäde bolup geçen zatlary interpret etseňiz, häzir Trump'dan başlap, Putin'den başlap bular Birleşen Milletleriň konwensiýalaryny, kararlaryna kän hormat goýanoklar. Şoň üçin täzeden tasdiklap, ýani şuraya döwletleriň önünde Türkmenistan özüni ýani güýçlendirýär. Bir taraplyk uruna, öz başlykly uruna ol erwetden. Şu hereket erwetden ýöne şunun aftory Niyazın topory, Niyaz şunu alıp berdi ve son avtomat ýagdaýyna gitdi. Häzirem ýani Gurban etdi. Gurban Berdimuhammedowyň ýa Serdar Berdimuhammedowyň şulugda uly bir orny ýok. Ine men düşünürdim, Nurjan apa bir zat goşşak bolsaňyz, häzir Türkmenistan telewiziýasyna şonu aýdyp durar bir uly bir halkara ýeňiş diýip ýok, ol bir halkara uly ýeňiş däl, normal ýeňiş, prosedur ýeňiş, o garşy çykýan ýok. Hiç wagtym istenik bir döwlet häzir öz bir taraplygyny ortaga goýsa, hemmeti bolýan näçip bir topar döwletler bir taraplygyny goýlasa, goşunlar az bol dünýäde, uruşlar az bol, ondan şol döwletleriň esasyna, şol döwletiň territoriýasyna parahatlyk ýa gipleşikler geçip bolýar, iki döwlet uruşan döwletleriň arasynda. Ara köp şu dünýäň parahatlygyna köp mümkinçilik görýär.
Şu meselede boşluklarımız olsa koşullar var. Menin bildiğimçe yani bu bütün dünyada nötralitet alan bir 4-5 tane nemeli gosdarstva var. Yani Şveytsarya var. Onu bilen. Ondan son yine de bir Türkmenistan girdi. Yine de bir 2-3 devletin varlığını bilen. Ama bu nötralitet için Murat Kılıçdaroğlu salgıdan beriliyor. Yani ol prosto tak nötralitet berilmiyor. Onun için olu meçherde pullar töleniliyor. O tayık. Ondan bilen. Sağ olun. Şimdi Nurcan apa biz ikinci temamıza geçelim. Men yeni bir dokument görkezecek koyacağım bizim vatandaşlarımıza. Yine mesela Amerikan Konstitusiyasını görkezeyim. Lütfen. Bir minut. Yine lütfen Amerikan Konstitusiyası. Bir minut neyse görkezeyim. Şu başından başlayıp görkezeyim. Yine. Юрий Орстель'ini aldım yine Конституция Соединенных Штатов Америки. Yine Amerikan Konstitusiyası yine şurada yazılıyor. Мы народ Соединенных Штатов, дабы образовать более совершенный союз, установить правосудие, гарантировать внутреннее спокойствие, обеспечить совместную оборону, содействовать всеобщему и благоденствию и закрепить блага свободы за нами и потомством нашим, торжественно провозглашаем и устанавливаем настоящую конституцию для Соединенных Штатов Америки. Ben şunu tercüme edeyim. Kıytaça. Tercüme mümkün oraya yankı neme olmalı. Yönü manisi yine doğru olur. Biz Amerikan halkı yankı Birleşen Amerikan halkı birleşip bir öfen devlet, öfen cemiyet kurmak için biz yani kadiyetlerin, adaletlerin berkitmek için şunu Amerikan içinde parahatlığı berkitmek için Amerikan'ı birleşip korumak için hem Amerikan halkı bağlamak için ve şu bağlıkları yani kazanıp arkın yaşamak için şol bağlıkları mümkünçükleri halka berkitmek için bizim halkımıza berkitmek için ve bizim gelecek nesillerimize berkitmek için biz yani davaralı tasdikleyat ve şol konstitusiyanı kabul ediyat. Yani şuraya tercümesi var. Yine şu maddeler köpten inanın bir ne çıkan madde var. Köpten öyle. Yine 2. statya, 3. statya, 5. statya, 7. statya. Şunların bu torda. 7 tane statya var. Yine şu kim olacak ya? Президент и делегат от Вирджинии Джордж Вашингтон. New Hampshire John Langton Nicholas Genci. Yani her ştatın vekili olacak ya. Mesela için her velayetin vekili olacak ya. O zaman hem velayetleri uyuşup bir konstitusiya ediyorlar Türkmenistan'da. Prezident olacak ya, oğul olacak ya, milli lider olacak ya. Milli lider ütködiye, oğlu ütködiye oraya yok Amerika'da. Ştatların yolbaşları birleşmek için olacak ya ve şunu 1787 yılın 87. yılda yine 17 sentyavrda 1787 yılda şunu kabul ediliyor. Ünitverin velayetlerin yani yolbaşları kabul ediliyor ve şol konstitusiya tasdikleniyor. O zaman beylik velayetler giriyor yani birden hemmeti girmedi. Beylik velayetlerin girip şol başlanmış konstitusiya şuraya alıyor. Ünitverin men size ne yapmış şunu okuyayım. 1787 yıldan beri 237 yılın devamında şol konstitusiya cemi 26 adet popravka verildi. Ne diyorum? Popravkaları. Ödem kıyıkacık. Görkedeyin yine 25-26. Yine 237 yılın devamında cemi 27 tane popravka yani koşmaço maddeler ütködüldü. Ünitverin. Bir kelleğiniz biliyor musunuz? 237 yılın içinde cemi 27 adet olum küçük yani maddeler giyirildi ya ayrıldı. Bollu. Sonki adet ütködülen konstitusiya ütködüleni
yani üýtgedilen ok goşmaça yani madda ýerildi 1971-nji ýylda. Ýagny 1925 näçe bolýar? 35 9 44 ýyllar, son 44 ýylda hiç zat üýtgen ok. Bizde soňky 3 ýylda, ýani 2022-den, 21-den, 20-den bizim birinji protest edenlerden märi näçe konstitusiýa üýtgedi. Şol 2020-nji ýylyň 25 sentýabryna çelli gelýän konstitusiýa eýýam şöyle prezidentiň haklary ummasydy we şonam ataly ogul öýüllerine bagyşlap, öýüllerine gerekli edip üýtgetdi. Ine ol konstitusiýa boýunça biz ýaşap bilemdi o. Mümkin näme? Bizim haklarymız ýok o ýerde. Haklar diýen adamlara gönaý diýär. Murada konstitusiýa işlenir. Türkmenistan konstitusiýasy näme çip işlenir? Türkmenistan konstitusiýasy egerde işlemese, onu Türkmenistan prezidenti Türkmenistan konstitusiýasynyň käpilleri. Diýmek, Türkmenistan prezidenti hemmeler mümkinçilik görýär. Türkmenistan konstitusiýasyny depelep, hiç kim şol maddalaryna üns bermän aýratyn hökümet konstitusiýa teretmen goşmaça aýratyn gatdalla hereket edýär. Bir kanun zonada hereket edýär. Kim şunu düzeltmeli? Diňe Türkmen halky. Türkmen halky ýeketek organ Türkmenistanyň konstitusiýasyny işletmek üçin. Ine şoň üçin biz Ramazan bayram namazyna galyp bir gedek konstitusiýamyzy elimizde alyp we şul kezzap Gurbany Serdar Berdimuhamedowa bizim konstitusiýamyza hormat goýmany biz talap etmeli. Şoň üçin biz çykýar. Şul iki ataly ogul kezzap bizim konstitusiýamyz üstünde küçtep demet gördü, yırtıp, yenjip, yumup, ýa-ni çermäp, yırtıp, çermäp näme tolket görmedi. Hemme adet gördü. Indi bu konstitusiýa şu soňky konstitusiýadan şunkuny depelap bolur. Men näme depelap bolýan? Herdim. Türkmenistan daşyna çykmak üçin bir topar dokument ýygnamaly. Bir kanun. Türkmenistanyň velaýatynyň merkeze geljek bolsaň, ruhsat almaly. Bir kanun. Türkmenistanyň içinde ataly ogul öýüne şeýle bir status goýdurulmaly. Bir kanun. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň milli lideri, Türkmenistanyň akly çopon ol, könülmüşdäki, ýani tahtadaky, ýol üstündäki, Esenoldaky çopon konstitusiýaň öňünde jogapkärçilik deň bolmaly. Şuňa adalatlyk, deňlik diýilýär. Hani barmy? Men size häzir bir videomy görýän, seredim. Öňüne halk lideri ýani diýip atlandyrýan milli lider diýen bir kezzap, giýje uny pulumy dogurlayan adam näýe öňüne alyp barýar? Şu konstitusiýaň öňünde bizim bilen deňmi şul ýa deň dämi? Ünsürp seredim şuňa. Doğru. Konstitusiýa eger işlese halk bu ýagdaýda bolmazdy. Bugün asmandan nur ýanlygyny, bu bolsa arsyl bereketin hemde döwletçiligiň aman arkadagymyz Ministrler kabinetiniň agzalaryny güzdenip, bugün asmandan aman arkadagymyz Ministrler kabinetiniň agzalaryny güzdenip, bugün asmandan nur ýanlygyny, bu bolsa arsyl bereketin hemde döwletçiligiň nyşanydygyny aýtdy. Munyň özi ýylymyzyň uly üstünliklere we arawaşyklara besenjekdiginiň öýüz bolşdy nyşanydyr. Aman arkadagymyz Ministrler kabinetiniň şu kadry ünsürp serdim. Serdim. Ýeközü dur aňarda bir perişte Hudaý men bilemok kimdigini. Hudaý diýmegen bir utanç Ramazan aýyna. Ine şo ýerde bir bilemok kim bir adam zada däl, adam zatdan ýokary, dünýäden ýokary, bir ýokardan gelen bir adam ýaldy. Beýleklerim öňünde ýa-ni türmede, zonada adamlar durýar, elini goýup kellet naşaklap durlar. Ine biz şul adamy, şu aýratyn duran adamy tutsak etmeliler. Şunu bizim öňümizde ine şu ýaly şu duran adamlar ýaly durup halkyň öňünde jogabyny almaly. Şoň üçin biz galmalylar bir gerekde Türkmenistan düýetmeli. Şu ýaly 2 sany kezzaplardan Türkmenistan aýryp, zulümden aýryp, on yegenleri Şammy, Pammy, Hacı, Pacı, on Gülnavat, ol beştan lübownikli, ofitsialny lübownikler wa utanmadan gezip ýör. Onun ýa-ni beýleki doganlary, o nazar çürük hemmetini tutup biz jogapkärçilik çekmeli. Olun hemmetini pullaryny alyp halka paýlamaly. Ine şo ýaly adalatly meseleleri çözüp adalatly fundament goýup döwlet kurmaly.
Şoň üçin biz sizi çağırýar. Bizi ýöne gollap çykyň. Biz hemme zady sizin öňünizde et berýär şonu we sizin öňünizde edilen işleriň açýardyny berýär. Siz hiç zat etmeler. Diňe bir gün meçidin öňüne barıp şo ýerden gün köşküňüne barıp şo ýerde dur bilseňiz galanlar biz özüňiz oňar. Sizin öňünizde jogap berer. Ine şurýaly şol kezzapları halkyň öňüne jogap berdiler we bağışlama sordular. Hemme pullaryny, hemme oglan pullaryny Türkmenistana getirip halka paylar. Ine o sizin pullarınız, o Gurbanulyň pullary ýok, Gurbanuly hökümete gelenine bir köpük juwsuna ýokdy. Diňe hökümetiň aýlygyna ýaşady. Onun yegenleri, onun nazar çüýrügi, onun gülnabady, lübownikleri ýokdy o wagtlary. Şol kezzap gelip Niyaz öldürüp, özüni prezident edip, oğlunu prezident edip, hemme baýlyklarymyzy oglap, kezzapçylyk edip, ine şu durmuşa şu geldi ve Türkmenistany katastrofa getirdi. Nurcan apa bir zat goşak bolsaňyz aýdyň diýär, ine Doğru, eger de konstitusiýa o taýda işleýän bolsa Türkmenistanda halk bu ýagdaýda bolmazdy. Öyle göz gyna ýagdaýda ýaşamazdy içinde ve daşında. Yani demek konstitusiýany açan oklar, okan oklar özüne göre yazýarlar, bozýarlar, aýrýarlar. Olar üçin bir neme başlangıç okudaky kitap ýaly görýändirler ony. Yani kaçınýat eden oklar. Bu ine men Günay deýin. Serdar Berdimuhammedow ýa-ni Kasam aýdanna men size görkezdiň, häzir şonu gurlemäli ine Kasam aýdanna ünsürtýärdim. Okawaýdy. Özen montaj. İzine sallatlar dur. Beýlik kadrda sallatlar ýok. Şo sallatlar izi montaj edilen. Ünsürüm. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Ine kasam eden adam günne konstitusiýany bozup karar çykarýar halka garşy. Oýra barmaly, merkeze gelmeli, ak maşin sürmeli, ýa-ki daşurda gitmeli, daşurda gitjek bolsaň Hudaý taklasyn. O sen bir öýlenseň maňa sadrak düşýär. Ya durmuşa çykjak bolsaň ansadrak. Daşurda gitjek bolsaň. Ünsürüň Sowet Soýuzyna ýaşaýak, öýlenmek bir problema değil. Durmuşa çykmak bir problema değil. Toy geçirmek bir merkan tolmak Hudaý taklasyn 1 ay, 2 ay, 3 ay öňünden taýýarlyk görüp bir ul bir zat. Häzir o wagtlary biz daşurda gidýärdik. Rossiýa diýdi, o ýere diýdi, bu ýere diýdi. Arkyň bildalyk gidýärdik. Häzir şu günne öz başda bir taraplyk öz prezidentimiz var, arkadağımız var, milli liderimiz var, yeni plan tutsaganymyz var, Alawaly Serdar var, Alawaý var, Pişik var, Eşek var. Hemmeden var. Eşek, Pişik, itli medallar var, hemme zat var. Ýöne adatlyk ýok. Çykyp bolanok. İçinde ýöne öz-özümize bişişip, gıýgyşyp, töwüşüp ýatyr. Başga mümkinçilik ýok. Öz-özümize gowunyňyza degem edek, başga zat et bolanok. Adatlyk ýok, hiç bilýän ýok. Gitjek bolsaň bir topar pullar çykarmaly, bir topar spravka ýygnamaly, bir ay wagtyny ýitirmeli. Niýde bu zatlar? Näçe şunu geldik? Näçe biz şu iki san kezzaba özümüzi oýnadýar? Näçe şu iki kezzap bize hyzmat etmeliler, biz bulara hyzmat etmeli. Sen prezident saýlanyň. Bütün dünýäde prezident saýlanyň prezident halka hyzmat edýär. Bular bolsa bütün dünýäni tüýkürüp
yani konvensiyalar halkara yani kanunları tüykürüp saylanıp özünü saylap halkı olar hizmet ettiriyor. Tersine, görýärmi? Men şoň üçin diýen Türkmenistanda agar diýilýär, yallaklara gahrmançylyk berilýär. Yani yallak bolsaň, sen çepekçi bolsaň medallar alýan, aýlyk alýan, howşeň alýan, ýöne sen adalatly bir saglygatly bir wyjdanly bolsaň ölüp diýen. Sana ýol ýok, sana durmuş ýok, normal durmuş ýok. Biz şu matritsany täzeden gurup adalatly höküm türgürmeli Türkmenistanda. Başga lazım ýok. Doğru. Boşluklarını olsa aydın. Yani şu wagt yurt dışına çıkmaň gürrüň etdiňiz. Ýurdun içinde o vilayetten bu vilayete geçmek için hatta Aşgabat'a gelmek için misal için Mardan bir giden yeni dokumentler isleýärler, spravkalar isleýärler. Yani aňsat girip bilmeýärler. Öz maşinler bilen girip bilmeýärler. Onu änewden bir yerde goýdurtýarlar. Yani adamların hemme tarapdan hemme hukuklary kısıtly. Kestiler gowy. Ola yurt dışına ola ulu problema çıkmak. Ulu problema. İçinde şonýaly problema var. Nurcan apa, onun ýaňy bizim haklarymyz diňe Türkmenistan içinde bolan, daşynda da bozulýar. Pasport bolan, onu ýa-ni çarşylyk bolan, konsulsa pasporta barsaň seni itýarly neme diýerler. Hälem soňky ýyllarda çykşy tankyd edip açyk olary kanunsuz getirdik. Bolmasa ýüzüňe täzen okdurar. Konsul güni ýa pul bermeden sana hereket etmeýär, salamam diýmeýär. Şurýaly İstanbul'un kontrolü şurýaly boldy. Tankyd edip şoň üçin Murat Kılıçdaroğlu artık düýtdik onu. Şonuň üçin hem diktatorski rejim diýilýär muňa. Dogry. Gelin biz çıkışımızı devam edelim. Yine men Vatan programmasyny götürdüm. Hem her wagt bayram, her wagt toy. Halk ölüp ýatsa da yani Vatan habarları programmasyna Türkmenistan häzir bu döwletleriň arasynda hemme bätleşik utup kosmosyň aňary başyna yani beýleki galaktika döwletlerini ýeňip ýatyr. Näçe? Alparyan siýasatynda mundan berýärde ýurdumyň beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny berkitmäge, parahaçylyk hem de hukukçylygy tuturlanmaga, halkara hyzmatdaşlygynyň germini hasam giňertmäge, gönükdirmäge borçlanýar. Bu kararnama halkara hukuk gadalaryny hem de borçnamalaryny gyşarlyk ýerine ýetirýän döwletimiň daşary siýasatynda hem de halkara gatnaşyklaryna täze mümkinçilikleri açýar. Edil vatandaşları, hormatly adamlar, size garaşyk hemeçilik beýtarap döwletimiň şan şöhratyny hassa artdyran şanly waka Türkmenistanyň hemeçilik beýtaraplygy hakyndaky kararnamanyň kabul edilme münasibeti ýene-de bir gedek tüýsürekden gutlaýan size berkjan sarlyny elselmedip wagt doňjan bize beýtaraplyk kömek eden o beýtaraplyk Türkmenistan ýapyp bize genosid etdirýär. Biz onu şan tiyatat gören doğancan. Neyemçip ağırlayan. Kim şonu bize arzu edýän? Serdar Berdimuhamedow. Birinci bolup şol bir taraflı ulan bizim haklarymyzy, kanunlarymyzy bozýar. Ine şoň üçin yalançy Vatan habarlary diýilýär. Baltyarlygy asuda hem de abadan durmuşy. Edil watanymyň mundan berýärdi güllep ösmegi orna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Goý bir karar watanymyň beýtaraplyk, parahaçylyk, söýçilik, hoşniýetli goňşuçylyk, dostluk kadrlaryny öňe sürýän döwlet hökmüne dünýä giňişligine adabraý hasam tutulmansyn. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow. İýle berdim watandaşlar. Näme diýär? Şun hormatly prezident we Serdar Berdimuhamedow ministrler kabinetynyň başlygyny ornatary Atahalyň hemde welaýetler häkimläriniň gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Onu ýurdumyň oba hujurlyk toplumyny hemde sewetlerde alyp barýan işler bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Ünsen şunu. Ünsen şu da var ünsen bir utanç diýämi. Ine Serdar Berdimuhamedow 2 ýyldan beri prezident. 3 ýyl bolup barýar. Häzir martda 12 martda 3 ýyl bolýar. Ünsen. 3 ýylda paxta plan ýykyldy. Polny. Buğday plan ýykyldy.
şu aydılan planların 1.200.000 ton, 1.500.000 ton 30% yığınlanıyor. Buğday yığınalıp başlaya olayım, yani planlar doğrulayıp dıyırlıya olayım, 3 aydan 4 aydan son buğday yok. Kazakistan'ın getirmeli olayım. Eksporda anada dursun. Buğday yok. Yine şu yığınakları 2 yıldan beri geçirip geliyor. Men şoň üçin boş baklaşka diyen, halkı köşüştürmek için mena yığınak geçirin olayın. Sizem el çarşı yanında oturun bolun, bir video montaj edelim, 5 minut oturun, näme şonu edin, maňa sorak bermäň diýip ine başyny towayan pustoy baklaşka serdan berdim. Ünsep berdim şoňa. Egerde şunu geçirin yığınaklarynyň hasabyny alsam ve rezultat alsam, şunkunyň rezultatyny, ýagny goýulan planlar statistik boýunça ötkül botyr, hakykatda bolsa biz 30%dan öňür bilen bolşan. Onu diýmek, şu yığınaklar geçirmede de şu 30% galardy. Diýmek boş baklaşka. Entemede yurdumyzyň obak jok toplamynda Ine moňa diýerim, maslahatçylyk diýmiş ol. Hemde vilayetlerde alyp balyan işlerle dagançly meselelere başlanılan iş maslahatynyň gün tertibine Ine Rabakov, ünsörüm. Ýa-na kompýuter durundur her wagt. Çıkış edenine yankı ýyna kreslosy ýaly atribut diýilýär, kompýuterdur. Şunu näme ulanmadan bilýänlerdir. O görsen şu. ilki bilen Ahal vilayetynyň häkimi Nur Muradova söz berdi. Häkim vilayetde häkim bir zat diýsin, prezident bir zat diýsin. Atabat berdi. Belden şeýali vilayetde öklen meýdanlaryna Agenteniň kadrana laýykly ýygyk etmek, rutanna general dökümlerden iýmitlendirmek we ödüş tutmak. Ünsörüm. Ine fan tehnologiýasy. Öňünde kompýuterler dur. Häkim gurulsyň, prezident gurulsyň, bular ýöne ýazyp oturanlar. Bular ministrler, vice-premierler, ýazyjylar diýmek. Ýöne ýazyp oturýarlar. Näme ýazýandan bilenok bir ýüzüne seretmeliler, bloknotyna ýa-ni seretmeli we şöyle bir zat bellemeli. O görsen surat çekip ýa-ni boş baklaşan suratını çekip agzyna sigaret koyup ýa-ni keyip edip oturanlar şular. O seretsen. Beýerde şu ýygnaklarda esasy komanda, görkezme, prezidentiň ýüzüne seretmeliler, sizden gorkýar. Gözüne seretmeliler, sizden gorkýar. Milli idanyň ýüzüne seretmeliler, sizden gorkýar. Diňe ýazmaly, bloknotyna ýa-ni ürkünmeli we şoňa bellikler etmeli. Boldy. Ine. Türkmen hökümetmi, bu näme? Gulçulukmy? Hatda biziň vice-premierler, ministrler, häkimler gulçulukda. Haýsy döwlet Türkmenistan, näme döwletimiz bar? Nämeni garaşýat bulardan, ýazyjylardan, şuraya vice-premier, gulçulukdaky ýazyjylardan, häkimlerden näme garaşýat? Biz ol parlamentiň üstünden gülýär. Pampersli ýaşlylar. Ananyň 7 saatla tuvalete gitmeýän, oturup görani, şu ýerde şu ýaşlylar otyr. Ýa gapdyrly häkim oturup elini aldyrsa bular böküp kaldyrýar. Häkim elini çapsa bular böküp elini çapýar. Başgalat ýok. Bolmasa tuvalete goýýar. Olaryň gulçulukda. Ýaşlylarymyz gulçulukda. Bizim vice-premierlerimiz gulçulukda. Polis gulçulukda, MHM gulçulukda, hemmämiz gulçulukda. Halk bolup bir 2 sany A harpyna şermenine kezzabın gulçulugunda. Olam gülkünç däl. Gülkünç sady. Şu 2 sany kezzab Putinin gulçulugunda. Bir döwlet bolup şu 2 sany kezzab beralyp Putinin gulçulugunda. Döwletimiz hem ýok. Bir taraplyk ol bir ýöne tasdiklanýar, ýerse Putin bir zat diýip bular böküp dur. Birinci bolup bular bir taraplygy garşylygy ýitirýär. Halkda birinci bolup. Men size näme şu zatlar aýdýan? Gelin ho, barymyz gulçulukdan çykaralym. Kim olar bir 2 sany özüni orun bilmeýän A harpyna şermenine gurbany serdar berdim. Kim ol onuň dogany 5 saat bübownikli bispredel edip gelýän adam? Kim ol? Näçe biz şu zatlar çekýär? Häzir şu zatlar bize Muhammed Öjü düşündirir. Näçe bizim halkymyz şu zatlar çekmeli we näde bizim halkymyz şu zatlardan çykmaly? Muhammed assalamu alaykum, hoş geldiniz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salamlar. Salam. Nurcan salam. Näil gowmy? Salam. Oňa Prezident derdi soru berdiň de maňa biraz. Soru bermesek bolmaz ýa. Siz görüşden garaşýanyz. Maňa aktivistler jaňa diýär. Muhammed ağa gelmese biz çykjagym der diýip aýdýarlar. Yo, mensiz çykar. Mensiz ola
Yurt halkımızın kıy. İslenlik yurtta, İslenlik yurtta. Hükümet içindeki işleyerler. Kanunun önüne, halkının önüne cevap vermeseler, şu yurt bulaşıyandır. Ola Türkiye'de şun yana. Ola bir adam edenetliğini etti, yurtta köçede adamla çıkıyor. Şu demokratik devletlerin tapavati, beyleki devletler bilen, iyide kalan devletler bilen şundan var. Hiç kime edenetlilik ettirtmeyenler. Öz isleği boyunca ettirtmeyenler. Kanuna boyun etmeyenler. Her yurt öz hükümet yolbaşçılarını kanuna boyun edip bildiler. Halkının önüne cevapkar edip bildiler. Şu yurtun ötüye, şu yurtta hemişe parakatçılığın üpçül mü oluyor? Şunu bizim halkımız bilmeli. Bizim bedbahtçılığımız doğru bula kezzap, karamzade, binamız, bivecdan, dinsiz, imansız adamlar. Yöne bizim halkımızda günahkar. Ve bizim halkımız özünü, öz yurdunun önüne cevapkar şu neçelliğini duymadılar. Yurdun içinde özü göçar olan meselesi değil, özünün kimi kadik, özleri çözecek oldu. Yöne indi şu daha da yettiler. Sol için günne onlarca adam bizim aktivistlerimizin gepine kulak atıyorlar. Dinleyerler, fikir etyerler, oylanıyorlar. Sol için Türkmenistan'da yıketek bir yol var şu an parakatçılıklı. Hükümeti cevapkar eder yani hükümet yolbaşçılarını ola mescitlere varmakla. Sol için bizim aktivistlerimiz çağırış ettiler. Halk inni mescitlere varıp başladılar. Hükümetin şundan aladı ediyor. Mescitte varmaklık özü ne mana anlatıyor? Birci manatı var. Yani bizim halkımız öz sözünü başka yerde aydıp bilen akla mescitte varmakları bilen hükümetin karşısına protest bildiriyor. İnnem şu tak, ne çok köp yığınlanıp bilsele bir mümkünçülük göretiye, bir mümkünçülük göreye hem bilelikte sözlerini bir günün içinde, bir saatte, bir vakitte, bir mümkünçülükten hayırlanıp aydıp bilsele ve öz ıkbarlarını çöktü. Çol için ki ulu bir mümkünçülük. Hemişe de, hem dinlerde, dine Müslümanlarda de vatandaşlar. Mescitte ibadet kala halkın öz yüreğindeki bağırlardan aytmağa şart görüdülen yer. Şol için hem ibadetka değil ya. Din yolbaşçıları halkın meselesini hükümet yolbaşçılarına yetirip bol. Şol bilen bilerikte bir halk bilen devletin arasında arası olup durullu oluyor. Yöne bizde şu adı etmesizlik için bir tavır KGB'şnikler Mehmet koydular. Bir tavır dine giyici günler aytyan zatlar halkın kellesine görüyor. Ayden namaz okanak, ayden kellen yalana çıkıyor, aydı mesten şunu bir yerde aydı oturum olsa şunu etten sen kafir oluyan deyip halkı da günahkar edip oturuyor. Şu haramdadır, öğünleri haramdadır. Kafir cennet cehenneme gidecek adamlar. Dinle hiç vakit onu yanaklatıyor. Sen halka şert öğretmeli. Halka mümkünçülük öğretmeli. Halk ne doğru yol bilen pul adamlar yana etmeli. Halkı öz feraizi diniyetini kıskanmanı, har olmanı, muhtaç olmanı kazanıp bilir yana etmeli. Hükümetin içinde şolan bağlılıklarını halkın mülkünü, envanını oğlamaryanı etmeli. Emniyeti, kanunçuluğu barkarar etmeli. Şondan sonra halka edip bilya bir düzgünçülük etmedi. Bir tavır karanda da mescidin imameti koyup durlu ola giyici ünlü halktan algılı. Eğer şolan gepine kulak atsan dine berdi Muhammed karanda da beheşte gitmeli. Kalan halk günahkar. Sebebi ol Kuday taraftan belleniptir. Halkın günahkar. Bula çala bir dayatı yok. Seni yan cehenneme gitken falan etken sen cehennem. Her bir dayat halk etti şu. Bula dine ecide kanim imamla. Şol için biz mescide barmak bilen mescidem arastalaya.
Yani mescidin içine aman bolup duran adamların jogapkar etýär dinin, vicdanın, imanın öňünde. Eger şu tak barmasak, o zaman bize derek KGB'sini belleýärdi. O zaman hemme kişi cehennemi. Birce şulan aýtýan sözlerine göre birce adam yok beýişde gidip biljek. Şolan aýtýan şertlerini. Dine şolan aýtýan şertlerini berdi Muhammed cehiste gitdi. Ve Hudaý tarapdan bellenen oňa da diýmegen bolanak. Şol üçin watandaşlar mescide barın, şu orada bayram hemişe de tarihte şeýle bolan halk mescide ýygnanyşyp öz ardyny aýdy bilýär. Mescide hiç kim koşulşup bilmeýär. Ne din boyunca, ne orf boyunca, ne kanun boyunca. Häzirki wagtda da dünýä ýüzünde hemme seredi boldy. Dünýä ýüzünde musulman döwletler seredi. Mescide barýan adamlara hiç wagt bu iş haýırlanmak bolana. Şol üçin biz Jun Murat bilen ýerine geçirip maslahatlaşdyk. Biz bütün döwletlere, musulman döwletlere, Türkmenistan'daki döwletli pasorstwa bar döwletleriniň pasorlaryna, ona ABS'ye şundan hat ýazýar. Eýdi Fetirde Türkmenistanlılar mescide barýarlar, aýt namaza barýarlar. Şu attan eýýär başladylar. Halk gidip başladı. Hemme taraf, hemme mescitle dolu. Hükümet her hile mekirlik bilen şolun gelmeğinin öwüne geçecek bolýar. Şu halk şu takbaranlar şolun karşısında güýç ulanmar ýanak. Ya şolun gelmesinin öwüne geçmer ýanak. Seredin şoňa çare görün. Görün şu karamdadalar näme etýär. Şol üçin Türkmenistanyň döwleti eger kanuny döwlet boljak bolsa, eger dünýä şertlerine, dünýädäki bar düzgünlere hormat goýjak bolsa, onda halkynyň mescide barmagynyň öwüne geçmeliler. Şu wagt bize ýeketek kanuny ýol bilen hükümet ýol başçylar jogapkar etmeklik mescide barmaklyk. Şonu halkymyzda mahrum etdirtmeliler. Bütün dünýäde aýtmaly şonu. Şol üçin watandaşlar ora aýdyna barın. Bizim hemme çareler görýär, hemme döwletlere de aýdar. Siz şu taýda öz ardyňyza aýdyp bilersiniz. Türmedäki ýakyn adamlaryň hemmesiniň garnaşlaryna aýdyp. Sizin garnaşlaryňyz, ejelen, kakalaňyz, dogullaňyz, ogullaňyz türmelerde horlanýar. Şu dünýä normativ boýunça saklanan. Eger cinayet edeni subut edilip adalatly suud edilne de bolsa Türkmenistanyň türmeleriniň şertleri adamdaty taklamagy şertlerine gabat gelener. Düzgünlerini bütün dünýädäki düzgünlerini Türkmenistan ýerine ýetireler. Ýöne 90% Türkmenistanyň cinayete baş goşýarlar. Dine hökümetiň günäti bilen adalatly suudlaryň esasynda bir günäler türmäge batylar. Şol üçin eger öz hostarlaryňda, garnaşlaryňda kömek etjek bolsaňyz barın mescide. Ben mescide barsak, eger şu hükümetten diýilsek, sizin eje kakalaňyzy, oğullaňyz aklar, türmeden boşadar. Siz şolary uly kömek edip bilýäňiz. Siz eger sizin eje kakalaňyz aklansa, sizin geljekde hiç ýyly jogapkarçylygyňyz ýok, halkyň öňünde kelläňiz galyryp giderdi. Şu atlam türmeye basan adamdan çağalar isleme kemtirýärler. Şol üçin sizin eje kakalaňyz aklanır. Türmede yatan wagtlaryna täze döwlet kompensasiýa töler. Türme şertlerde dolu bir düzüldür. Şol üçin eger şu hökümetden diýindik, biz köp zady gazanýak, biz şu geljekki nemelerde ýeke aýdyp çykar. Şol üçin hemmäňizi mescitlere çağırýar, gelin mescitlere hiç ýyly şondan çekinmeň, biz hemme çareler görer, hükümetden karşımda güç olan bilmer yani. İnemen şol üçin çağırdım. Muhammed ağa, siz de gürlemene sözen beren zok, görüşüp ýatyrsynız, ne şol üçin çağırdım. Açyk bilen bir diýin zararly. Datdogry diýen hormatly watandaşlar, şu diktatory ýeňenmizde, ýa-ni görüşenmizde biz gülüp görüşmeliz, biz adatly açyklar. Bul bir beğenmeli şoňa edenmizde şunu sebebi biz şu ikisany zulümden diýinýär. Bul bir
şadyan görüşmeli. Ol ine şuradan gorkup zat edip özüň riske atyp zat etdiler. Riskim var, hemme adam var, bir ýöne şadyan görüşer. Biz adatda çykýar. Hormatly watandaşlar, bir gepleşigimiz dowam edelim. Ine Türkmenistan gelen maglumatlar var, men şuram aýdyp geçeýin. Şoňa geçmäkem ýene bir gerekçede Alabaly Terdaryň ýagny boş baklaşkan alyp barýan ýa-ni ýygnaklaryny görkedeýin. Ine şu ýerde şu ýygnaklary öýdälle Türkmen telewiziýasynyň diktorlary alyp barýar, ýa-ni Watan hawalaryň diktorlary, eýem kabinet ministrleri ýatdan alyp bilýän ul tejribesi bar adamlar ine şolar. Boş baklaşka o ýerde gürleýän zat ýok, çözýän zat ýok. 2,5 milyon märi dine boş gurunlar, rezultat ýok, hiç hili efektivnis nol. Ýa-ni Türkmenistana hiç hili haýry ýok. Dine wagt ýitirmek we biz şoňa keypine pul töläp ýatyp bolum, keyp edip ýa-ni gürlemen ýygnaklary geçirýär. Ülkelerden ine watan programlaryň önce Murada koymadığını men bir video üretdim. Benim aktivistimiz, hormat koyan aktivistim Abdullah bir neme koyupdur, bir dayxanı. Gördüm. Gördüm. Onu koyayın, ahaleke eteret gözde halk ayını köfeyenle. Kanunun önüne cevap berýän boldy, bermeli. Inni o bula hiç, o berdi Muhammed'de. Inni aşağıdakile de halkı tilemany başladılar. Ýokarda Gönaydiya, näme seni şonu edin, sizden konstitusiýa sorulacak ýok. Halkyň agzyny ýumunda lal edin diýär. Ine sözme-söz aýdan dağıtary, ýa Gurbanyň şerda berdim hamerim. Ünsep serin şuňa. Işlerde bir gatarda vilayetin gaýdyk ýeralma we beýleki göp hormat prezidenti bäze hatap etdi. Obagçylyk işlerine agraten kadralaryň bir jaýdylmygynyň obagçylyk öňünçi Ünsep şuňa. Urulşyk işler. Ýa-ni tutun ýaly bir näçe sözler aýdýar. Hi ýygnakmy? Hi bir şu ine biz gurlap otyr. Elimizi galdyrýar, gurlýar, düşündirýär. Bu näme diýär? O eli şol birinji prezident bolandan bäri okuwçyly elini saklap, gymallap bilmän, ýöne kartinka üçin tuğraty video düşýär. Çerlen ýokary hilli. Men obagçylyk işleriň Etkinlik ýerine atdy. Watan hawalary kabinet ministri geçirýär. Agratenkanyň kadralaryna laýyklykda. Ine şu ýaly bizim prezidentimiz, indi şu Muhammed Ağa diýen videosyny am görkezeyim. Ya bir minut. Oňa çelli Nurjan apa söz berýän size. Maňa edil bir minut wagt gerek. İnha Muhammed diýejem çağır diýär. Murat Kılçeçem diýär. Oğlanlarımızam köp blogger oğlanlarımızam diýär. Halkym bu taýda öýke kinany bir gapdala goýmaly. Hemmemiz birigip ağzı bir bolup şu meçitlere barıp ondan köşke çağırış edýäs. Hükman gelmeli. Hükman. Egerde gelmesek demek biz bu gulçylyga ýene de dowam etdirmeli bolýas. Şonuň üçin adatlygymyzy almak üçin inha bir giden datlar görkezip oturlar. Seredin edil kartsinka ýaly oýnap oturlar halky. Aldap watan programmalaryny. Şoň üçin çağırşa çağırýas. Hükman gelin, ağzı bir bolun. Ya bir minut. Telefon açayım. Olary gulo öwürmek üçin edilýän finançyklar barada ýurtdan video geldik. Dol görün, like basın, paylaşın, boldaly. Berekeller bilen. Maňa maddi kömek edin. Türkmen halkynyň hemmesiniň ardyny dinläp, başardymykdan meseleleri çözmek. Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýa-da ýürgülladi emhemet liçne Gurbanulynyň özünden nämetden et ýöne halka batyp sakla, argaýtmaga ýol berme, yalandan asudaşman, kemmerat gülýaly, atly halka aldamak propagandamy bozulmasyn. Aktivistleri başardan öldür. İň bolmanda agende ur diýip buyruk alan üçin buyrugy arka bile ýerine ýetirip halky gaty agyr edýär. Etatanan halkyň köp ejip we hormatly watandaşlar, daýhallaryň talançy olary gulo öwürmek üçin edilýän finançyklar barada ýurtdan düzenledim, aldım ve
Şeyle de Türkmen halkı Birinci yankı şol Dayhan gepleye. Oo. Şonu oyjak bolýanlar. ulçul etdi. Aha şu. Serdarım ben Şaşoz vilayetinin Goda etrafında yaşayan Kadir Uzakberdi 1986 yılda doğdu. Hormatly arkadaşlar, Serdarım ben şu videonu çekmemin sebebi men 2016 yılda özümüzün kolhozumuzda bir yatan bir yer vardı. İstat Gögerman togoy zat basıp çöp zat basıp yatan yerdi. Iki yerden derende bir oğan bir mal vakilin yerdi. Şonu oğamızın başlığından arçından sorap şöyle ma berme şöyle tudekeyin şöyle açtırayın becerdeyin o bağekeyin tudekeyin dedim. Olan böyle dedi. O zaman şu şartname bağlaşmalıydı. O zaman böyle dedim şartname bağlaştım. Şartlarım 2019 yıla çeyin sen dedi şöyle bağ tudekilsen dedi. Ekaga dedi yönü bizim kamak yok dedi. Benim böyle dedim aldım şöyle şeylükte. Şu an bağ ektim. Şu pis kaçet aytsam şu an bağ ektim. 2019 yılında Dayhan Hocalığa paylanmalıydı. Böyle deyip Dayhan Hocalığa paylanınca şu eylerine vermeliydi. Yani şu an ben barandım vermediler o yerimi. Şu Qarjanı Türkeşdiyene verdiler. O hopsuzlukta işlemiş Qarjanı Türkeşdiyen. O zaman şu Türkeşdiyen geldi dağının bir yerlerinde made işçi oldu sen dedi. Bağı koyupsun dedi. Dedim ben özüm alalaşayım sen bilen zaten alalaşacak deyip yarım ekecek yarım ekes bağını şimdi şöyle deyip böyle dedim. Eksek ekeldiydim. O zaman yarım ekti. Zaten 2023 yılım gelip Qarjanı Türkeşdiyen böyle hopsuzlukta işleyen deyip şimdi indi dedi sen bundan bir ana şöyle ekecek bolsan dedi bana dedi yılına 40 milyon pul törep durayım dedi. Ben aytdım sana hem için tölemel 40 milyon pulu arkadamız evlerine dayhanların özüne vermeli o şu şartname bağlaşmalı deyip ayttı dedim. Ben dedim hükümetten hem tölemel olsa benim tölemliğin zat dedim ben özüm alacak ben sana verecekler bağımam 40 milyon pulum verecekler bağımam verecekler desem hazır bu hafta ben şu ekleştiren yüzlük meyveli bağım var. Emmesem sort bağ, 200'lükten qovraq turdum var. Şonu yıxçıq diye bana. Qarjan Türkeş aydı. Özü Balxanda milli hopsuzluqda işlemiş. Ödeyeme Türkmenistan çözyen diye. Aydı. Cayım şöyle bir yaşa oturan cayım var. Kişiler uçat oynayım yıxyen, bağım yıxyen, tutum yıxyen gibi hormatlar hatam size özünüz kömək edamasanız bana hiç kim kömək etmedi bərdə. Vilayetadan bar gördüm, etrafada bar gördüm. Olaram şu Qarjanflar geten gepler dur hemmesi. Olur o vagan adamın bir başladılar Qarjanflar. O sindiriyen diye mağayı sen gel Türkistan sindiriyen diye Türkmenistan çözyen diye Qarjan Türkeş aydı. Olmaklar hata. Onun şu için canımızdan doyur koyurdu bizleri. Hiç şey bizim yağdayımıza hiç kimden bizim yağdayımız gelip soramıydı hiç kimden. Onun için size video çekeyim deyip şu videonu size çekmediğin hormatlar hata özünüz kömək edamasanız bizde 500 karendeçi var şu bizim ovamızda. Hemmesinin yerini alıp Qarjanflara verdi. 500 karendeçi narşuvat işsiz. Edeyindisi işi yok zaten yok. Bir adam gelip bizim 1000 hektar yerimizi alıp onun 430 hektarın yerine hasanı 2'ye kalan zaten özünden nekesi ekip şöyle peydalan o diyor. Bize horlap şöyle çönyale tutur verip peydalan Qarjan Türkeş. Milli hopsuzlukta. Aha Murada. Görüyor musun onu? Başka bize kömək edecek adam yok belli. Çünkü bizim hal ahvalımızı sorumlu hiç kime. Hormatlı arkadan sizden faiz şu Qarjan Türkeş'in yerlerini ölçer. O şu halkın yerlerini özlerine şu anda işini yerler var. Şu halkın özlerine al verip olayımız özlerine verip bir halkın halının havaraları yardır anlamı bize bunu gösterirseniz hormatlı arkadan bizlerin Murada? Ha. Eşkıya mi? Ha, eşkıya. Bir minut. İşin yerinde yoksa tuğ eksem değil de saklar. O bağ eksem meyvesini satarlı deyip şöyle çön yetilen ektim. Hükümete benim peydandaydır eyniydim değil de saklayın dedim. Bağ ekeyim dedim. Yine Muhammed Ağa Ünkör'ün şu yerde vatandaşlar yalnızca men size görkedim. Serdar Berdimuhamedov yığınak geçiriyor. Yani hakim vice premierler bilen yazıcılar bilen olum bulçulukta şol bilen yığınak geçiriyor. Yine yerlerden adam kösünüp yani onun yerini alıp onun nalog salıp onun emheme gönlün gelip sen näme men Türkmenistan çödiyen men neme diyen yerlerde başka bir prezident var.
Bu kabinet ministrinde yığınak geçiren prezident, ol bir bütün dünyada ofitsialny prezident, yani yerlerde başka prezident, MHM. Ol kanun bar, yok, depelep, sürüp, zat etmiyorlar. Bu bolsa, men o hozurluğu östürýän diýip yığınaklar geçirýär. Näme tolk var şuraya yığınaklardan, kaçanla yerlerde MHM'ler bespredel edip teň daýhanlaryny külün çykarýarlar. Şunu men düşünüp bilemok. Şunu görmek için, şu videoyu görmek için, Abdullah TikTok'unu görmek için, yani bütün bir gulluk var, MHM gulluğu, 9.000 adam var içinde. Bunlar yürüyütü, yani internet hukukçuluğunu dörttüler. Bunlar yürüyütü, yani internet hukukçuluğunun içinde de bir gruppa dörttüler. Karizmatik grup var. Bunlar pul varını döküyorlar. Yönü olur, dine aktivistler karşı, dine apozisiya karşı görüşürler. Yerlerde hiç tat edilemez. Bu ne diyecek Muhammed ağa? Şimdi burada men ştada bir näçe meselen belirleyecek. Birincide näçe Türkçe men yüzlenecek bolýar. Ol akmak, o akmak, aňyrda bir akmak da. Näme için men akmak diýär? Sebäbi şu adam wagtlaýynça yeten derecesinden cinayetkarçılıklı hayırlanıp fikretýär ki hemişe şu bay bolan kadi, çağalaryny begendirer kadi. Şu adeçelliğin 32 yılın içinde şom oturan yernek adamdan biri diýirmi. Şonu bir özü oýlandy. Şom oturan yerine şu derecede, şu post oturan adamdan hemme türmede cinayetkar bolup türmede haram öldüler. Bar sorasın. Yeke kendinden başlarından tut ta orunbaşarına ta naçallik nemelerine çeldi. Şol için şu akmak dinen yaşamak için her kim bayacak bolýar, her kim pul kazanacak bolýar. Özüm şon yanak doljunusta bolup dastoyna aylık alıp avraylık gezmegine gerek cinayet edip bir dayıkanın dehmetine muhtaç bolup şon eken dehmetini, eden dehmetini elinden alacak bolýar. Şuna haramlık diýilýär. Şol Türkeş bilsin. Şoňa hiç wagt netip etmeýär. Şu eden cinayetem, şul eden cinayetem. Hiç wagt, hiç kim şunu atlap bilmeýär. Häzirki döwürde de 21-nji asyrda. Şu ýanak cinayet eden adam hiç wagt programysy ýok. Her hukumet gelse de şu adam türmeli. Inni şu adamın gelip daýhanın ekranına yüzlenmegi bilen bizim aktivistimizin şunu giyinden yayratmağı bilen şu Türk adam yerti türmede. Berdi Muhammed şunu türmeye batmalı. Yoksa da Berdi Muhammed hiç vakt bir tane akmağın eden cinayet için öz avrayını düşürüp gelene. Özü o neden ettilerini öz cevap verip gelene. Şol için onu türmeye basar, hükmen basar. Ya da kunti anak bağışla şon hayırlılar, triyap kayana. En sonunda deyine türmeye. Halkın önüne de düşürür. Halkın önüne, kardeşlerinin önüne de bir avrayı bolluyun. Yine de bolur. İnne şol adam hiç mi gerek? Şol için ben hükümetin içindeki işleyenlere aitacak oluyor. Ey adamlar, eğer siz vicdanlı olsanız, eğer imanlı olsanız, eğer şerefli olsanız, eğer öz ece kakanızın önüne, öz çağılan tohumtizin önüne, dost dengduşların önüne, halkın önüne, avraylı yaşamak isteyen olsanız, bay, özün oňuryan adam bolup ýaşajak bolsaňyz, onu ayet namazyna sizem ayağa kalındı, halkı golla. Sizem şu cinayetlerden dinarsanız, cinayet etmekliklerden dinarsanız, gözden düşmekliklerden dinarsanız, imansız, vicdansızlıktan dinarsanız, avraylı bolup ýaşamagy özüňize şert göredersiniz. Halkın içinde avray kazanırsınız. Şol için siz birinci ayağa kalmalı adamlar. Sebebi şu hükümet dursa, siz ıkbalınız bana bağlayabilirsiniz, halkın önünde de yüzdürmüş yani. İkinci de,
Türkmenistan'ın ehşi karamdada terdar qasam içti. Elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup bütün dünyanın önüne kanunçılığı yerine getirecek. Honne leke getiriyen bolsan karamdada getir onunla kanunçılığı yerine. Dayhanın yerine ver. Öden bir adam de neçe tane dayhanın münglerce gektarı şeyittirip aldılar. Günneşe boluptu. Eğer şula karamdada bolmasa onu yerine getirdi. Halkımızdan bildi. Şu atla minni biri münglerce şun yanak adamla ve ekrana gelip aydıp bilen gayratlı oğlandan biri şey. Çıkıp öz hakkını zahmetini kollayacak bulup öne çıkan adam. Birinciden şunu kollaylı. İki münglerce şun yanakla ve aydı bilen akla sesin. Gelin şolun sesi olaydı. Şolun sesi olayan adamlara kollaylı. Şolara hormat koyaydı. Şolar türmede yatıyla şuun kuun, benim aktivistlerimiz ol. Şoları kollaydı. Şolun ece kakalarına hormat koyaydı. Doğru. Doğru. Burada doğru yakıştınız. Nuzalpa koşaklarda da mı? Doğru. Bu bir düzgünçülük yukarıdan geliyor. Şonun için bular mahkeme diye, şinyalı polis diye vazifeleri belirlenen son bir kere diyorlar hem uполномочия olan elinde ne heli halkımı ezip bilsem şonyalım ederin. Yani bana hiç kim hiç takdimez. Doğrudan deyip bilen ok sebebi yukarıdakiler şeydim. O neme düzgünleri bozuyorlar. Doğru. Hormatly TikTok'taki vatandaşlarımız siz sorularınızı ne şu bir bu taraftan men TikTok'a gelen ve gepleşki devam eder sizin bilen. Hormatly vatandaşlar yine Türkmenistan'dan gelen maglumatlar var. Hukuku arayan gurumalardan yine şöyle işleyen adamlardan gelen maglumatlar. Atalı ikisi Kezzap Kurbanlı Serdar Berdimuhamedovlar vilayattan gayi şehirlerini, polis şehirlerini, prokuratura şehirlerini, MHM şehirlerini Aşgabat'da usulüne sürüyorlar. Hemmetni biz vilayetlarda ölümümüzü qorap bilemiz yok. Hemmez merkeze gelmeli. Biz merkezde dine Serdar ben Kurbanlı'yı korumalı deyip yani karar çıkarıp oturuyorlar. Polis şehirleri, prokuratura şehirleri, MHM şehirleri olur yağdadılar. Şu usulüne her vakit şu 2 saat kez daha korumalı bize yağdadık diyen bir adam. İnni ünitörün 2 saat kez daha Serdar ben Kurbanlı Berdimuhamedov şeyde vururkenler hatta vilayetlerdeki, etraflardaki MCS, salgıt kuruluktan işleyen adamları şoları forma giydirip merkezde adamı kalıp bizi ayıraymadınlar deyip merkeze sürüyorlar. Onu da şol merkeze 10 adam eltaymalı vilayetlerden cemlep bize goğla vererek bizi bolmasa halk öldür ya köçede zorla öldür ya deyip yani korkup şolar yani adamları vilayetlerden hatta salgıt kuruluğun, nalog inspeksiyonu MCS, yani migrasiya formalı giyip polisiyalı edip şoları yani usulüne çağırıyorlar. Te bunu bilýär, şu ýerde halk galýar, şu ýerde şonuň işlerini bolýar. Inni häzir Minbaronada polis ministrligine adamlary massawy iş alýarlar. Öň şu ýere girmek üçin bir 2-3 bin dolar bermeli bolýan bolsa häzir 500 dolaryň bersen bermesen iş alýarlar. Günü adil kadra barýan gün pulunu berýän gün iş alýarlar. Häzir seni gaýe diýerler, polis diýerler, qara waýany diýerler, sallat edip yani halkyň öňüne çykajak bolýarlar. Şu gysga wagtda adamlar ýygnap halkyň garşysyna çykajak bolýarlar. Ünitörün Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedov ikisi aýak üstünde giýje günni uyku ýok, günniden uyku ýok. Ahranadan bunuň ne wagt yatyp, ne wagt turýany düşünip bilen. Mysal üçin tursa bir ýere gitmeli, derrew ýanky ýoly ahrana almaly. Yatacak bolsa daşını başa çakrana almalı. Bunu hiç düşünüp bilen ok şunun ediyen işlerine. Hatta atalı oğul öğüler düşünülen ok. Öğülerine yer tapan ok. Halk häzir galar 6. gün bağlarım beni ayırar ölürler biz deyip neyem edeceklerini bilen oklar. Yine şuraya ýagdaýlar. Şu yerde yani Gurbanlyň ýekece gorgujasy var. Olam bunkerin açarı şoň eline. Şol edenini ve canını dine şoňa ýa şu jan tenaba Gurbanly şoňdan ýa tebebi
şol yatyan bunkerning ýa-ni bir aynaly, galyň aynaly, ok geçmeýän aynaly bunker şoň içinde bulplanyp ýatýar, açardyň şol ahranyň bir wekiline, ynanýan wekiline oguny adam. Hatda oguly berip gelmejändi. Hiç kime açarını beren ok gorkya. Öz ayalından orkya. Ne şu ýaly milli lider bolup kezzapçylyk edip bütün dünýäni allap halkyň zulüm bolup ýaşamak dogulukda ýaşan ýalyň bolýar. Utanman arkadaş şäherine ukarkyjyk gep sen eýle beýle diýip şol ýanyna eginleşdirýän ýanyna baryp men daşyna dur. Şoň ýanyna baryp el berip el serip ýa şoň ýanyna baryp men daşyna dur. Şol ýaly gorkya. Halkdan wapşe gorkya, ýa-ni ölen ýaly gorkya. Häzir dagy şol kabinet ministrine, ahrandaky o adamlara diýär, "Ey, şol ýaly bir gorkup bolm öz halkyndan. Şeýle gorkya, aýdyp bolan ok diýär gorkuşyny." Men bir daha da aýdyn, ine egerde hökümet öň şulara güýç berip şular ýa-ni güýçlenip kezzapçylyk edýän bolsa, inni hökümet, ýa-ni höküm şuları iyip başladı. Şuları şeyde gorka eltdi bolýan. Bular näme etjeklerini ok. Hökümetin özü şuları iýe. Şoň jan saglyklaryny, şoň ýa-ni nerwini iýip otyr. Oň daşyndan halkam. Inni şu halky dolandyrmak höküm şuları özleri iyip başlaýar. Ine bunun gitjek ýeri ýok. Şoň üçin şu edek bolmasa, inniki edek şart, ýa-ni biz ikinji çärenmeler biz alýar şunu. Ýöne şu edek aljak bolmaly işleri ýa-ni petertmeli. Başga gelýän polisde işleýän, prokuraturada, kadyetde, MHM'de işleýän adamlar ine şeýle diýär, şöýledak ofisiýerler, orunmatarlar, şöýledak men aýtmaýan wezipelerini adamlar şeý diýär. Bir halk galsa bolýar diýär. Murada biz özümüz şular tutsak edip, özümüz wagtyny izolator salyp, emedekler biz şonuň işini görýär. Biz öz armyzy alýar şurdan. Biz halis şu kezzaplardan halis ölülük ýadadyk, ölmäne taýýar diýär. Bir halk galsa boldy biz alyp gidýär diýär. Ine şu ýaly polis, MHM, prokuratura, kadyetler şu ýaly diýär. Şunu biz emedekledip diýär, türmelerde emedekledip diýär. Şu ýaly işini görüp diýär, görürsüňiz diýär. Şu ýaly armyzy alyp diýär. Ine şu ýaly maglumatlar geldi Muhammed aga. Hatta halka bir ýa-ni bir ýalyna garaşýar da. Bir saýtyga garaşýar. Polisler hem şoň garaşýar, MHM de şoň garaşýar, prokuratura da şoň garaşýar, tutlar hem şoň garaşýar. Ine 4 ýylda biz halkymyza, halkyň wekilleri, hukuk gorýan gurumlaryny düşündirip bildik. Zulüm niýeden gelýär we biz bu döwre, bu ýa-ni ýaşaýşa münasip der. Biz ýallaklamaly, dastoyna, adalatly, beýlekligine hormat goýup, ulaýlykly alyp bir beýlek döwletler ýaly, döwleti saklap, döwleti gorap ýaşamaly. Ne şunu biz düşündirip bildik. Inni halk hemmesi düşdi. İçinde vice premier, ministerler, häkimler hemmesi düşdi. Hemmesi saýtyga barýar. Şular golajak adam ýok. Meçitlerden biz at okutdan, benekoda köşküne ýürenle sallatlar durur. Yani barikadalar durur ýöne, ol barikadalar, o sallatlar bize karşı değil. Biz olary yani ätläp geçip yani aýdyşmaýan, polisiň aýdýan maslahatyny edip, biri egilip beýleki ýokarak durup, şoň üstünden ätläp geçip, barýerden ätläp içinden açar, biz hiç tak görmedik ýaly gyrada durur diýär. Sallatlaram taklar. Gün köşke baryp etmeli iş edin diýip ine polis guluklar şoraýdy. Ine Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedow şeýle bir plan taýýarlap otyrlar. Afganistandan adamlar saldylar ýörüte. Bir elden 100 adama çelli. Marın ataylaryna, Aşgabatyň ataylaryna ýaşap ýörler. Şolar ellerine bıçak alyp, ýa-ni şol herekete girip, şo ýerde polislere ýa-ni bıçak urmaly, ödem eginden, elinden, ayagından öldürmeli ýaly. Polisleriň gaharyny getirip halka karşı uçturjak bolýar. Üntörüm, milli lider näme meşgul bolýar? Atalogul Serdar Berdimuhammedow näme meşgul bolýar? Halky näme öjükdirip, agzy ýerligini bozup, millet parçalygy ýok gorgaldyryp, terroristler o bular terrorist edip
halky polisler bilen uçturjak bolýar. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Ol emme diktatorlaryň etýände hatta ol iň soňky şäherleri ol. Şol üçin oňa barda o göz ýetiren gitjeklerine. Şol üçin o ýöne ganyk gitjek bolýar-da, gurrun şoň üçinde. Ola hiç wagt şo uğragyp urukmaýar. Şol üçin o zatly belli metodlar. On KGB İran'ın sabahki, häzirki sabahmaty hemişe edip gelýän zatlary hiç wagt o ýol almaýar. Neme Murada yankı berdi Muhammed Ağa näme üçin gorkmasylar? Men şu soragy örnege ber. Näme üçin gorkmasylar? Hiç kim adam, hiç daatsız adam bütün ýurda eýe çykyp otyr bir kanun. Türkmenistan'ın bütün baylıklarına levana prava fawdular. Karnaşları etmedik cinayetleri yok. Konstitusiýany öz başta özü ütkedi otyr. Saýlawlary bir kanun geçirip otyr. Günne aydym taýip edip adamlary kıskap türmäge basyp 1 milyon Türkmenistanlıları kul etmäge Türkiýe berdi. Oňa şu zatlyň üstü inni açyldy inni hiç kim sesini çıkarmaýardy. Şol kine başla. Şol kine mara bulam ay hediledip ber. Ýöne inni aýdy otilla emmerde etgan. Inni on cinayetlerinin yüzü açılıp otyran. On kimligi hemme kişi belli bolup otyran. Şol üçin bakaramda da ona barıp yine de haýyş etýär maňa bir taraplygy yine ikrar edin gaýtadan. Bokuny ýa bir taraplyk yani hiç ýyly manasy ýok. Hiç ýyly garantiýasy ýok. Ne manasy var bir taraplyk? Hawa men bir tarap, hawa bolýar bir tarap bolsa. Hawa Türkmenistany ogalda çoksa İran çoksa ýa-da çözmegem ahmal. O Saddam Hussein'in Kuveyt'e çözýäni. İran Türkmenlerden baýlygyny almak üçin häzir Amerikada çözse bir de şu tap çözmek. Hawa bir döwlet gelip Türkmenistan'dan bir taraflım deyip şonu gollajak barmy? Yani onlar bütün dünyada 192 devlet bir tarafda devletle akmak mı? Şu näme zaslugat var men bir taraf deyip o derece dera ol. Bakam dera ol. Sen zaslugan çünkü bir taraflı sana ber. Näme zaslugat var şola? Näme edip durlar şola bir de. Ýöne men bir de bolýar pul berýär diýe gaýrat etdi. Ay ýöne men reklam için, halkym anlamak için, güýmemek için etjek. Doğru aýdýan. Muhammed ağa, hajatxanada aýrlandyr. O absolut hiç peýda. Absolut hiç ýyly peýda ýok. Putin eger Ukraina näme üçin çözdü? Eger Ukraina bir tarap bolan bolsady, öz azat saýlaw geçirip bilýän bolsady, özleri öz prezidentlerini taýlap aýryp bilýän bolsady, Putinin näme işi bar otady? Bir taraplyk diýen Ukraina ortiýet bilen Amerika garant bolan men ýadymny ýaragym tapşyrýan hiç bir döwlet maňa çökmasyn diýip. Hanşa garant ber. Şol üçin on gitdim hajatxanada aýrlandy. O bir taraplyk diňe halka anlamak üçin. Diňe halka anlamak üçin. Telewizorda hawa bir üstünlük kazanmak bütün döwletler bokuny ýer. Hiç kim gollanat Türkmenistan. Hemme kişi bilýär Türkmenistan'da bolýan cinayetler. Ýöne bizim halkymız öz üstüne jogapkar almadığı için beýleki döwletler şähereti teredip otyrlar. Olar Başar Asad'ı näme etdiler? Hani bir döwlet golladymy? Hani gollasynlar bir döwlet? Putin häzir ýerine berjek bolýar Başar Asad. İň ýakyn adamlary ýaraglary ýerde goýdular. Doğru. Muhammed ağa. Aýalardan bir de şeýle. Häzir Eýdi Fetirde barym. Ramazan aýyň Eýdi Fetirine barym. Han göreýlişleň durup bilişini. Şol üçin maňa gorkmaga esas bar. Ogurlygyny bilýärler, cinayetkarlygyny bilýärler. Dünýäde hormat goýmaýanlygyny bilýärler. Hiç kim şoň ýerinde durmajagyny bilýärler. Eger halk ayağa kalsa hiç kim. Doğru. Halkın gücü, silin gücü diye. Şoň üçin halk birikmeli. Zadyny görkezmeli. Yani aýtnamada barym şu tap, bolly, barym. Şu mescitleňe içine salmasa daşarda durun. Doğru. Şäherin içine salmasa daşarda maşinler durun.
ta bayramala içilin, şerde o şelli maskeli idi izinde durdun. Gitmeyin, kıyımlaman durun şu tane. Maskeli barın mescidden önüne durun. Ne maskelerini buldular, onu ayırdılar. Ne mesele? Doğru diyen Muhammed Ağa. Namaz okumağı var ya. Salana, benim dur, bitecekler. Şurada drone yerimde okuyacak. Ayet namazı. Şurada bir zat birle kıçmeli. Halk hava, Bartın'da, Maşilli Bartın'da öyle. Hiç şeyli dileceğine şehrin içinde bolmadı. Bollandı. Muhammed Ağa. Dünyada bir terettir ya. Sözünü öğrenin Muhammed Ağa. Serdin. Şöyle bir vacip mesele var. Şunu biz unutmalı. Şundan geçmeli. Häzir Gurbany Berdimuhammedov hemmelere velayetten hemme güýçler çekýär merkeze. Bu bilýär, velayetler saklap bilen o. Indi bizim berjek mesajymyz velayet hekiminden başlar. Velayet polisi, velayet emheme gullugy, o ýerdäki işleyen ofitserler, velayet MÇS, migrasiýon gullukları, velayetdäki salgyt gullukları, hökümetiň hemme gulluklaryna biz mesaj berýär. Demokratik opozisiýasynyň adyndan. Şo ýerde halk galar. Halk häkimlige barar. Şo häkimlige baryp, bular öz häkimini saýlar. Wagtlaýyn häkimligi saýlar. Şo wagtlaýyn häkimlik size buyruk berer. Siz şu buyruklary boyun almaly. Inni Kezap Berdimuhammedowa seretmeliler. Halk Konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasynda öz hakyny eline alyp, isleýän hökümetini saýlap biler. Şoň üçin Mar velaýatyna ýülenýän, Mar velaýatynyň ýaşaýjylary, siz Aşgabatda barjak bolmaň, velaýatlar boşady. Häzir hemmeler çekip otyr. Velaýatda özüňiz häkimeti alın. Häkimlige baryp, häkimi borç edin, ýa-ki sizin çykarýan kararlaryňyzy ýerine ýetirmäni. Eger ýok diýse, şo ýerde tutsak edin, wagtynça izolator goýunda öz häkimini saýlan. Siz özüňiz şo ýerde İstendik wagt üýşüp öz saýlawyny geçip öz häkimini saýlap bilýär we täzeden velaýaty gurup başlan. Velaýatdan çykýan pullary birinji bilen Mar velaýatyna siňmeli. Şu datlary Lewap velaýatyna, Daşow velaýatyna, Balkan velaýatyna, Ahal velaýatyna hemmetine degişdi. Şunu ýaly egerde biz bir velaýatda utup bilsek, halk gelip, ýa-ki bütün halk bolup şu velaýata bak bollar şu velaýat. Şoň üçin Mar velaýat siz her wagt öňde siz bağlığınızdan ma, hemme adyňyzdan ma, tejribeňizden ma, aklyňyzdan ýeterlik. Siz öňe ödüji halk. Siz şu öňüni alyp gitmeli. Aşgabatda, Ahal velaýatda, Aşgabatyň ýaşaýjylary bilen biz Gurbanyň gidişer. Siz bolsa velaýaty, şun häzir velaýat boşanyny alın. Waýenler bilen bark gürleşiň öňünden. Aýdyn, tanklaryňyz, pulemyotlaryň hemme adyňyz gerek. Häkimiň ýanyna dikinde şul halka, şu üýjen halka bir zat ýetse biz şunu gorýar, biz şunu hyzmat edýär diýip, şonu borç edip getirin şo ýere şolary. Şo ýerde içinde doğun arnaşyňyzy işleýär, tanışyňyzy işleýär. Gürleşiňinden bileleşip bolun. Velaýatyň biznesmenleri, Mar velaýatyň biznesmenleri. Siz öňde jemgyýetde aktiv adamlaryň ýanyna barynda men finans tarapdan adamlar üçde naharyny, çöregini, tuğunu götürüp bilýän diýip aýdym şu zatlary. Ve bilinleşin bir gedek bir velayet bolup bir görködün bütün Türkmenistana kim dinledi? Bitirdin ýygyňyzdan ýörelim. Şonu edin. Murada şu zatlyň öz-özünden bolýandady. Şol üçin men aýtnamada bardylar. Öz-özünden halkyň ödi. Bir pikire geldi dämi? Özler etýär. Men iki tane revolüsiýanyň içinde bolan. Halkyň ödi etýär. Çöreňden getirerler, naharňdan getirerler, tuğundan getirerler. Hükümeti işleyen adamları onları qorarlar, onlara amannama da verirler. Hiç de giydirmerler, halkın ödem tayla geçirip öz hakimlerinden bellerler. Dineşin başlamak için aýtnamada var. Doğru diýär. Mescitlere var, hakimliklere var. Muhammed Ağa, doğru diýär. Ine bütün Türkmenistanyň halkyny ýönelýär. Sen ministr bol, vice-premier bol, ahrandy işle. Birinci bilen bizim bar maksadımız iki akalı oğlu, iki tutsak etmeli. Biz şunu cevapgarçılığı çekmeli. İkinciden biz öz devletimizi açık taýlaryny gurmaly. Şonuň üçin biz Ramazan bayram namazyny dubla bayram, dvaynoy bayram edýär. Gelin şolary arrest edelim.
adatlygy elan edilen Türkmenistan döwleti adatlyga çykdy, halky hökümeti eline aldy diýip biz şo güni iki bayram edeli. Şoň üçin birje ädim sizden haşa diýek, Ramazan bayram namazyna barın, içine goý bermeseler. Daşyndan namazyňyzy edin, ayetlerinizi okan, dileklerinizi aydın ve şonun günü köşküne yürüyüşe gitmeli. Hemme Türkmenistan'ın mescitlerine üyüşmeli. Eğer velayette olsa velayet hekimliğe varmalı. Şo yerde öz haklarını almalı. Ses verip öz hekimliğini saylamalı ve şo yerde hükmü elinize almalı. Eğer de Aşgabat'ta yaşadınız, akıl velayetinde yaşadınız, onu köşküne varıp şo yerde Gurban Berdimuhamedova, Serdar Berdimuhamedova tutuk ettirmeyene, yani minister çağırır, İçeri İşler Ministri, Daşarı İşler Ministri hemmetini çağırıp borç koyar. Tutuk edip getirin şu yere önümüze. Bir sorudan cevap alacak deyip buyurur şolar. Devlet aktivistleri, her aktivistler, cemiyet aktivistleri, grazdan aktivistlerin hemmetini yüzlenyen. Netçiydin önüne baranızda halkı akıdın. Siz lider olun. Siz başton olun. Erteki gününe halkın önüne siz kahraman. Siz halkın önüne, halk size inanar, halk sizi saylar. Häzir vakti geldi. Inni yatmaňda şonu edim. Muhammed ağa, inni men bir näçe video görkedeň. Men şundan önce bir daha aýtjak, hökümet yol başçylaryna. Aydın. Eger şu üýtgeçlik bolba, birinji ıglan ediljekler, aýdyn. Umumy günah geçişdir. Hem türmedäkiler hem hökümetin içindäki işleýänler. Eger ağır cinayete baş koşmadık bolsalar, eger halkın karşısına gitmesele inlenmeyler, yani harekette halkın hareketinin önüne karşılık görkedip cinayet etmesele, umumi günah geç ıglan edilecektir. Şu hem revolüsyonlarda da bolyanlar. Bizim hükmen şonu etkiyer. Şol için hükümetin içindeki işleyenler, men falan vakt falan da ediptim, men bu gidasa bana bir dat bolur deyip fikir etme. Şu edem hizmetiniz için, sesinizi çıkarmadığınız için, halkın karşısına gitmediğiniz için gerek yerine halk günahınızı geçip bilendir. Şol hem işe de edilen dattır, gerekli dattır. Şol için hem aktivistler de şuna göz yetirdiler, bilyerler, şuna bilem edecektir. Şol için hiç gönlünü de çöpe almam. Berdimuhammed gitse, benim yardımımız elbetleşerdi. Bir umumi günah geç ıglan eder, gelecekte de her kim dastoynu öz orunlarını hükümetin içinde eğlenirlerler. Dastoynu aylık alırlar, halkın arasında kellerini kaldırıp gelip bilir yana eder, halkın içinde hormatlı yaşat bilir yana eder. Şol için dastoynu olsalar hükmen o orunlarına işinden devam ettirirler. Nurcan apa, birleşik radyogun olsaydım, bulmasa men video okuyacak. Aydın. Ha, yok, aydın zaten da koşulşayan, yani halkımızam çağırıyan. Muhammed ağa, inni bir Türkiye meselesine geçelim. Ya menden köp Suriye, Türkler boyunca sen hiç hatta yanıp o yerde ulu çalışmalara gidip dur. Gelin men bir video koyayım. Video koyumda yine Ünfer'in hormatly vatandaşlar Türkiye'de ne yapıyor? Ne zaman sarhoş olduğunda Gördüğün vatandaşlar, halk öňe çykdy, polisler amma, urtolaram tant edip, yani biz şu ýerde diýip aýdýarlar. Ine şöyle tutsak edýärler, akdiýarlar izolatordan boşatdy, gün ýene yani protesto edýärler. Sebebi şu ýerde öz yani partiýanyň ýolbaşçysyny gorlan. Ünferin, men size bir näçe maglumatlar berýin we şu wagtda bir näçe videolar görkedeň. Ünferin Yine näçe adam ýygnandy Türkiýede, Ünferin.
Mart'ın 19'undan beri protestler İstanbul'a gidip dur. Erki İstanbul'da hekim saylanacak. Erdogan halktan korkup ve Cumhuriyet Halk Partiyasının bir adam saylamalı ettiler. Yani bolacak. Türkiye'deki saylav hekimi saylamakta yani öz hekimi koyacak boldu. Erdogan yönü bolmadı. Halk kaldı. Protestler edip yani şu hekimin önünden giden ok bolin. İnni Erdogan boyun aldı. Bolya Cumhuriyet Partiyasının bir vekilinden özünü saylandı. Şol hekim ederek yine şu partiyanın vekilini koyayım deyip yani boyun aldı. Bolmasa Erdogan yalı yani şuraya bir bet, şuraya bir diktatör adam Merkez Asya'da yani Avrupa, Güney Avrupa'da kalmadı. Şolam utullu şuraya. Yani İstanbul şehrinin hekimini 35 yıl geçenden sonra yani şunun diplomunu reddedip şunu yani hükümet pulunu oğladın deyip vaxtlayınca tutak etti. Onu terörist edecek boldu, halk kaldı. Onu yani oğru edecek boldu, halk kalıp şunun hakkını korap başladı bolin. Korkup halktan mina ayraymadılar deyip iyida çekildi. Ünferin, protesta gelen adamlar neyem çıkıyor? Dine şu partiyanın adamlar diye beyliklerim çıkıyor. Eğer de şun yani men adaletli için çıktım diyorlar. Eğer de şun yani şol adamın hekimin sen 35 yılın son diplomunu reddedilgen olsan benim diplomum erte reddedersin de benim işten olsun yani benim kimse dersin. Men adaletli için geldim deyip başka partiyanın vekillerim gelip yuvoş-yoştan adaleti isteyen adamlar, adaleti koruyan adamlarım gelip başlayıp protestler ululuk gibi otuyor. Görüyorlar mı? Tant ediyorlar şöyle. Şöyle polis çıkıp vuracak olsa da şöyle tant edip korkuyorlar. Biz korkamda okuyup. Türkmen halkam yine şu güne gelmeli sebebi. Ünferin yine men hazır yine bir neçe video okuyayım. Türkmen halkam şu durmuşa gelmeli. Biz korkmalılar. Bunlardan yine ünferin bariyerler var. Bariyerleri ayrı yerlerde geçiyorlar. Halk. Şu bariyerler yürüyüp halk geçmedi yani. Qadağan sıpaçılık edip halkı öz yolunu tovaryalı oyluyor. Öyle mi? Halk götürüp bariyeri ayırıp koyuyor da yani devam ediyor yürüyüşünü. Yine şunu qadlayalar. Yani yürüyütü. Şunun için siz şu yürüyüşe gidende cüyünüzde 3-4 tane maska olsun, eynekler olsun. Tanınma diyalı kepkanız olsun ve şu yürüyüşlere yine Türkler yani biz şu yürüyüşleri etmeli. Başka lazım diyor. İndiki video verdim. Yine ünfer verdim. Adamlar dur. Adamlar giden ok, giyecek ünlü giden ok. Size de haşe diyer. Bir bardınız mı? Qaytsanız bir-birden öyümüze vararlar. Şu yerde durun biz hemmesini toplar. Şu oğullardan adamlar getirip size güçlendirip de şu yerde 100 binlap adam çıkarar. Inanın. 100 bin adam çıkayta inanın polis, MHM yani hemme gulukluğun yol oluşur gelip boyunalar. Biz halkın tarafından öňümdi, kädirimdi. Näme diýseniz eder. Gurbanlyň terdar getirin diýip bütün dünyada şöyle getirirse bağışlaması orada. Bütün halktan. İndiki video verdim. Yine hormatly vatandaşlar şunun sesini koymadım. Dedim. Şuraya kahramanlar ne yapsa adamlar öğüleri video montaj ediyor, öğüleri koya ine şunu cemiyet diyor. Bizim cemiyetimiz öğretmeli. Bizim halkımız dinle Murat Kurbanov, Abdullah, Nurcan Apa, yani Muhammed Duyeci çıkıp aytmalılar, biz 100 olmalılar, biz 100 bin lira olmalı. Çıkış et bilmeyen olsanız sen şu yani tolkunu kollamalıyım.
Şu tolkun sana adaletlik veriyor. Şu tolkun sana bastayan adalet durmuş veriyor. Sen goýulma bolsaň. Sen alawaly şöhrat, alawaly arkadan şöhrat diýip gıýrylmaly. Ondan onu gıýrylsak biz katastrofa ýetdik diýmek aktivistler bolmaly. Şurada ýol berip görmeli. Şurada näýli Türkmenistan düzüp bilýän, düzüp bilmeýän. Şurada mümkinçilik bermeli. Ine şoň üçin men hemmelere ýeni bir erkekda diýen Ramazan bayram namazyna çağa çuwaňyz bilen, ýaşularyňyz bilen barın hemmeňiz. Aýal maşgala aýratyn, gelinler aýratyn, ýaş olanlar aýratyn. Biz Ilaytada ýaş studentlara, ýaş okuwçylara garaş ýaşyrdy. Şolar iň esasy aktiv. Sizin çäreňiz şol. Şu siz çäre gatna bildiňiz, ýani gurbanyň tädagyň çäresine gatna bildiňiz. Inni öz çäreňize baryp, öz azatlygyňyzy, öz geljegiňizi alyň eliňizde. Biz size kömek ederiz. Yani men şunu aýtjak boldum Muhammed ağa. Aýdaýyn men bir Türkiýede. Türkiýe bir ul döwlet, bütün Türk milletlerinin bir demokratik döwlet diýip hataplanýan ýöne gynansagan Recep Tayyip Erdoğan hukumete gelenden soň esasy prinsibinden biraz daşlaşyp başlady. O da demokratik hem sekular döwletinden dini hükümete garşyryp başlady. Ondan soň özi şahsy hükümetini dikeldip azat saýlawlary ýuwaş-ýuwaşdan çäklendirip öz garşydaşlarynyň garşysyna namartlyk ýolla bilen çäre berip başlady. Şu bir ýurdy diňe kahar gadaba getirýär, ykdysady çökçünçiligi getirýär, grajdanlyk urşuny getirýär. Şol üçin men Recep Tayyip Erdoğan'ı ýüzlenjek bolýan. Öz pälinden düşdünne, ýurdyň içinde öňkü däp bolşýana. Şo däp boýunça da Türkiýe döwleti demokratik döwlet bolup Ýewropa katarına girjek bolup duran döwletlerin birdi. Ösen döwletlerin birdi. Bütün Türk milletleri şoňa gowunyp gelip ýördiler. Ýöne eger Erdoğan yine de öz päliniň nefsiniň eşegi bolsa, öz nemesini aýagy dirap dursa, Türkiýanyň dargasy. Bütün Türk döwlet milletleri Türkiýedäki bolup duran kıyınçılıklara, iqtisadi pese düşmekle, grajdanlyk urşuna hemme kişi kıynanar. Biz şu devletten hem dinar. Şol için Recep Tayyip Erdoğan vakti barka hükümetten gitmelen, azat saýlawlara şert düretmeli, hemen yankı bir kanun, namartlık yolla bilen, öz karşıdaşını türmeye batıp, özü yine de prezident bolacaklarından değinmeli, azat saýlawlara şert düretmeli. Men Türkiye halkının şeyle kahramanlığını men bilýär. Ola demokratik kımmatlygyna hormat koýýandy. Şol üçin hemme zatdan geçmeliligini bilýär. Şo bilenim üçin Türkiye döwleti bütün Orta Asya'daki diktatör döwletler esasy işlemäge maktatlary bolýardy. Sebebi şu taý demokratik döwlet bolan üçin, ösen döwlet bolan üçin beýleki halkla şu tak gelip işleýärdiler. Şolan halkyna hyzmat etýärdiler. Şolan garrylaryna seretýärdiler. Ýöne Türkiye halky demokratik döwletlerine dastoýnlygyny şäher hareketlerine görkezýär. Şol üçin bizem eger öz ýurdumyzy ösmegini isleýän bolsak, beýleki halkla gelip bizim ýurdumyzda işlemegini isleýän bolsak, bizim garrylanmada seretmeligini isleýän bolsak, kellämizi gallyryp gelmeligini isleýän bolsak, Türkiye halky ýa-ni kanunçylygy gorap bilmeli. Öz kahramanlygyny gorap bilmeli. Bir kanunçylyga ýol bermeli. Cinayetkarlary ýurt dolandyrmaga ýol bermeli. Şol üçin şu bize uly sapak. Türkiye halka ýoksa gowy ýaşap ýaşap mitinglerden hemme işler vermiyor. Aylygam var, güllügem var. Özleri hükümetin içinde de işler veriyorlar. Yöne geleceğinin aladaf nedir? Çağalarının aladaf nedir? Erdoğan bizim yurdumuzda grajdanlyk uruş alıp barýar.
demokratiyanı çäklendiriye. Bizim çağalamızın geleceğini elinden alacak bolýar diýip şundan ala dedim köşelerde bekliyor. Dostum vatandaşlar yine bir gedek hemmäňizi gelin öz kahramançılıkla hareketlerimiz bilen mescide barmağımız bilen mescidin öwlerine yığınallamız bilen maşinli oşurda durup şutadı. İyidi giderli oşurda durup. Talmata deyip demetme. Durun şu köşelerde. Hiç yana gitme. Oy trafik döredim. Şolun hemmesi mitingdir. Şolun hemmesi protesttir. Senin şu tak barmağının öyle protesttir. Ben şu atlam şuna hemme daha taillik görüp otuyor. Siz şu tak bar bildiniz, Berdi Muhammed'in yüzüne bir tükürdünüzdür. Şol için vatandaşlar ayet namazını hükmen var. Sağ olun Muhammed ağam. Bizim efir yapalı tebe vakt 1 saat 30 yaşında vardık. Yine efir yapanmada bir bugün yetmeyen yapalı. Men size bir video koyayım. Şu yerde eğer yadınızı düşen olsam bizim hakiki diktatörlerimiz bu onu seyrediyen yani havaları seyrediyen televizyon seyredip havalar arayan diktatörlerimiz haber veren diktatörlerimize seyredelim ve şu gowy notada biz yani efirini tamamlayalım. Lütfen vatandaşlar. Беспроводной уличный фонарь 1900. Hormatly vatandaşlar, ine ýalnys siz öňki bizim Sovet Soýuzynyňky türkmen diktatörlerimizi gördüňiz. Awraýly, adalatly, hakykatçy, informasiýa berýän adamlar ine şurýaly bizim öz telewizionyamyzy reforma ederse bir halka hyzmat edýän telewizyon eder. Yalan program, Vatan yalan programmasy ýaly halka hyzmat edýän telewizionyamyzy görýär. Bir kanal bu ýüllerçe kanal bolsun. Yani hususi, cemiyet, hükümet, 3 türlü kanallar olsun, 3 türlü tipli kanallar olsun. Onun içinde näçe kanal dörüyorsa şonça dörüyorsun. Hormatly vatandaşlar, yeni bir gerek biz sizi yetip gelýän bayram bilen gutlaýar. Sizin günni okuyan namazlarınız, diligleriniz kabul bolsun Allah tarafından ve bize size dine adalatlık ve baht durmuş arzu edýär. İnşallah Ramazan bayram namazyna gelip biz ahiri öz adatlarymyzy alıp halk daşyna, halk içine halk bilen birleşip toylap dwaynoy bayramymyzy bellärs. 2 bayramymyzy birden bellärs. Şoň üçin ýadyňyzdan çykarmaň Ramazan bayram namazy. Hemmämiz barmal şöyle. Näçe köp adam barsa şonça şalt biz özgeçleri eder. Az adam bolsa mümkin gan döküşük bol. Köp adam barsa hemmämiz goşulyp diňe 2 adamyň garşyna biz halk bolup çykar. Hoşsag bolun, inlik gepleşikleri çeldi. Hoşsag bolun. Bu ýerde aýtjaklarynız bolsa aýdyň sizem. Yok, hoşsag bolun. Hoşsag bolun awamyň. Hoşsag bolun.